Tüýs ýürekden Ýusup jana we ähli eşek maşgalasyna gutlaman rugsat ediň. Diýseň bir bolmaly toýlaryň biri. Şu wagt şu günlerde Türkmensähranyň Alhamdulillah boýdan başynda şat durmuş toýlary geçýär. Şu durmuş toýlary bilýäňizmi Türkmensährada uly bir bagt, uly bolşy bize Gojanyň toýuny bu ýene şular ýalak ilkden toýuna şu gün onlarça gün bäri galam elimden gidenok näme goşgy ýazsamka näme sowgat edipsemkä men şol ýigidi ýanyma çagyryp öýlenýän ýigide çagyryp şoňa gutluk sözler aýdymam goşgym kän bilen ýeňiş tutýan durmuş toýun ýeňişjan toýuň gutly bolsun şu gutly bolsun diýen toýumy men hiç bolmanda bir bäş taraplar okyberdim şu türkmen daýhan toýunda men diňe her toýa barsam ýa gutly bolsun diýen toýumy goşgymy okýan ondan ýa giýewiň öz dilinden damadyň öz dilinden näme ylham diýilýän zady şahyr inçejik bir bagşyň sözünden Kitap okaýanda kitabyň birje kelimesinden ylham alyp, alakada goram alyp, galam alyp uly goşgy döredýär. Men sowgat boldum diýip bilýän Ýüzük jan ýalak oglanlar biziň aramyzda kändir. Bular şo meň gadym Tohtamyşak diýip bir goşgym bardy. Tahym goluň şahyndan toslap ýatyr Ennam jan, Gedim 72 ýyl zalymy katyl kirli gaýyş meýwehanasy diýip bir ýazan goşgym bardy. Bular şo biziň gadym Şolar ýaly gerçek ýigitlerimiz. Ýigitler hemmimiz Türkmensähram bar ýigitler biri çöl biri gözümiz biri gaşymyz Türkmensähram bar ýigitler gowy. Ýöne ýigitleň içinde has saýlanýan ýigitler bar. Has parhly bolýan ýigitler bar. Iliň iliň ähli dertlerini iliň ähli ýowuzlaryny gerşi bilen göterip gaýdan ýigitler aramyzda kändir. Ýaşuly ýigitler bar, olar ýaşuly. Türkmen dilinde sözüň dogry bolmaly. Sözi dogry, ähdine wepasyna dogry durýan ýigide türkmen gerçek ýigit diýýär. Gerçek söz köp goşgularda gelýändir. Manysyna düşünjek bolsaň gerçek sözüň sözi dogry, labzy dogry, ähdi wepasy hem yrady bir dogry ýigitlere gerçek ýigit diýilýär. Bir gerçek ýigit Toý tutýar bu gün ol Ýeňiş oglun öýerýär şu gün Ýat-ýakynyndan gelip dur myhman Alkyşly sözler ýagyp dur dynman Öýleň törüne ýazyldy saçak Gelen myhmana açylýar gujak Köçeleň ugry hyň-tykyr maşyn Gelip dur toýy gutlamak üçin. Agşam okaldy, çekildi şamy, Sowdular sylap köp märekäni. Märekäň bary okady doga, Saglyk dilendi döwletli toýa. Ýatdy okaldy, onsoňra bagşy Dürli aýdymlar aýdyp dur ýagşy. Bagşylar aýtýar, märeke diňlär, Daňdara golaý aýdymam soňlar. Ança adama berilýär öwüt, Gulakdan gitmez köp uzak wagyt. Indi kejebe dawrugyp ertir, Döwletli gelin öýlere getir. Onsoň meýdanda göreş gurulýar, Pälwanlar pälwanlary güýjün synaýar, Toý paslynda geçgi seçilýär, Arslan ýigitler göge uçurýar, Boýlary çynar bäri gaýdyp gelýändir, Ýüzjan ogluň toýun gutlaýan geljek gelne bagt isleýän.